Kazakstan'a bolup geçen gozgolondan soň öňkü prezident Nursultan Nazarbayev ilkinji gezek ekranlaryň öňüne çykdy. Hurmetli otandaslar, Kazakstanyň daşyna çykmadygyny aýdan Nazarbayev bolup geçen wakalary aýyplap, Kazakstana garşy terrorçuluk hereketi bolanyny nygytap geçdi. teröristik şabul jasady. Ekranlarda kendiler keypli görünmeyen Nazarbayeв'ın aydan sözleri bilen bolup geçen vakalar kesişmeýändigi hem ünslerden gaçmady. Bir tarapdan Nazarbayeв'ın garyndaş kowumlaryny işden aýryp döwlet edaralaryndan uzaklaşdyrylýarka, beýleki tarapdan Nazarbayeв'ın entek suut edilmedik terror toparlara sargylanmagy uly sorawlar döredýär. Memleket başçysyny koldaw barşamyzyň azamatlyk borçumuz. Endigi gezekde осы okuygadan sabak alıp, mınday bassızlıkka yol vermemege tiýişmiz.